her kim elinden geleni etmeli da kim näme iş edipdir beýlikde oturan ýerinde halkana garşy gidipdir buların hemmesini edipdir not edip ýazyp goýmaly. Hemmesi kim halkyň bähbine işlän bolsa illüstrasiýada özüni goramaga mümkinçiligi bolup biler oň hukuky ýa-ni tuğutnamalar hem gerek boljak. Eden işlerine jogap bermeli bolar. Şol hemmeten bir iş şonun hemmeten iş. Mesela Türkmenistan'ın çıkaryan yazılarını da paylaşıp bilersiniz, üstünde tartışıp bilersiniz, bilgiňizi, maglumatları paylaştırıp bilersiniz. Ertek gün Türkmenistan dilinde döwlet kuruljaktır. Her bir ahlakly yurttaşyň kömegi gerek boljak. Bütün yurt için edilýän adam yurtda ýaşaýan yerli ýaşaýjylaryň kömegi gerekdir. Beşde üç adam bilen